Türkmenistan prezidentinin gol çekeni resmi namalar bilen tanış edýäs. Daşary ýurt raýatlaryna Türkmenistanyň at gadanyny atşynaty diýen hormatly ady dakmak hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Garaşda da baky tarap döwletimizde gözelligiň hemde kemilligiň ajaýyp nusraty bolan bekiýişde ahal-teke bedewleriniň dünýädäki şan şöhratyny hasam berende galdyrmak, dünýä döwletleri bilen halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek, özara bähbetli tejribeleri arşmak boýunça köp işleri ýerine getirilýär. Halkara ahal-teke atçylyk assosiasiýasynyň agdalary atçylygy ösürmekde, ahal-teke bedewleriniň baş sanyny artdyrmakda we tohum araslygyny gorap saklamakda netijeli işleri alyp barýarlar. Atçylygy ösürmäge goşan sallamly goşantoryny türkmeniň milli baýlygy we goňjy bolan ahal-teke bedewlerini ösürip ýetişdirmekde, hemde olaryň tohumlyk we önümçilik sypatlaryny gorap saklamakda bitiren hyzmatlaryny, gadanyň ýokary netijelerini, hüner usatlyklaryny göz öňüne tutup, şerekeme türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli karar edýän. Şu daşary ýurt raýatlaryna Türkmenistanyň at gadanyny atşynaty diýen hormatly ady dakmaly. Özbegistan Respublikasynyň Uzbegim ahal-teke atçylyk hojalygynyň başlygy Awaz Hamidowich Ismailow, Yaponiýanyň ahal-teke Affinity Co. Ltd. Hojalyk jemgyýetiniň baş direktory Michiko Aoe, Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli Türkmenistanyň at gadanyny atşynaty diýen hormatly ady dakmak hakynda Türkmenistanyň baýlygy we goňjy gözelligini ajaýyp nusraty bolan bekiýişde bedewleriň şan şöhratyny dünýäge ýaýmakda, atçylyk puduny ösürmekde, atlary ösürip ýetişdirmekde, olaryň baş sanyny artdyrmakda, ahal-teke bedewleriniň tohumlyk we önümçilik sypatlaryny gorap saklamakda, hemde ýokarlandyrmakda gadanyny uly üstünlikleri we ýokary netijeler üçin hemde köp ýyllaryň dowamyna çeken halal we görelli zähmetini, hüner usatlygyny nazara alyp, şerekeme türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli karar edýän. Ýurdumyzyň şuraýatlaryna Türkmenistanyň at gadanynyň atşynaty diýen hormatly adyny dakmaly. Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň iş duranyş müdirliginiň, hojalyk müdirliginiň Türkmenistanyň prezidentiniň ahal-teke atçylyk toplumynyň idarasynyň seyisçilik bölüminiň seyisi Şermurat Kakymradowich Agymradow, Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň iş duranyş müdirliginiň, hojalyk müdirliginiň Türkmenistanyň prezidentiniň ahal-teke atçylyk toplumynyň idarasynyň seyisçilik bölüminiň seyisi Salih Nuraliyewich Rahimow, Aşgabat şäherinden hususy atşynas Baýmurat Aşyrow, Balkan welaýatynyň hususy atşynas Kerimmerdi Ýegengylyjow, Daşowut welaýatynyň Gowdagy tarapynyň Baýdak Daýhan birleşiginiň kärinçisi hususy atşynas Şükür Dädişewich Seýilbaýew, Lewap welaýatynyň hususy atşynas Şamrat Gunnowdyw, Mary welaýatynyň hususy atşynas Ihlas Hojagerliýewich Potraýew, Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Halkara ahal-teke atçylyk assosiasiýasynyň öňünde durýan wezipleri üstünlikle ýerine ýetirmek, ahal-teke bedewleriniň şan şöhratyny mundan belägen dünýä ýaýmak we atşynaslyk sunuwatyny ösürmek, hemde ýer ýüzünde atşynaslaryň arasyndaky özara bähbetli hyzmatdaşlygy giňertmek, assosiasiýanyň agdalarynyň sanyny artdyrmak, bu urda öňde barjy tejribeleri atçylyk puduny giňdeni ornaşdyrmak maksady bilen şerekeme assosiasiýanyň müdiriýetiniň tesbirnamasyna laýyklykda Assosiasiýanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow kararlary gol çekdi. Resmi namalara laýyklykda Halkara ahal-teke atçylyk assosiasiýasynyň agdalygyna daşary ýurtlaryň degişli raýatlaryny kabul etmek, Halkara ahal-teke atçylyk assosiasiýasynyň agdalygyna Türkmenistanyň degişli raýatlaryny kabul etmek, Halkara ahal-teke atçylyk assosiasiýasynyň 13-nji mejlisini 2023-nji ýylyň aprel aýynda Aşgabat şäherine geçirmek bellenildi. Türkmenistanyň prokuraturasy hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 16-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belent serkarda başly Serdar Berdimuhammedow karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Ýustisiýanyň kiçik geňeşçisi Nurberdi Begmuradowich Meredow ahal welaýatynyň Tejin trabynyň prokurory wezipesine bellenildi. Ýustisiýanyň kiçik geňeşçisi Gaýgasady Uradmuradowich Toparow, Balkan welaýatynyň Bereketi trabynyň prokurory wezipesine bellenip, ol Lewap welaýatynyň Darganaty trabynyň prokurory wezipesinden boşadyldy.
Юстициянын кеңешчиси Begenç Yaz Muhammedoviç Gurbanulyyew Liverpool vilayatynyň Darganaty etrawynyň prokurory wezipesine bellenip, ol Daşowut vilayatynyň Gurban Sultan ijadyndaky etrawynyň prokurory wezipesinden boşadyldy. Justisiýanyň geňeşçisi Serdar Babajanoviç Şariýew Daşowut vilayatynyň Gurban Sultan ijadyndaky etrawynyň prokurory wezipesine bellenildi. Birinji derejeli jurist Meylis Döwletgeliýew Ataýew Daşowut vilayatynyň Könürgünç etrawynyň prokurory wezipesine bellenildi. Birinji derejeli jurist Rüstem Amangeliýew Daňatarow Daşowut vilayatynyň Ruhberend etrawynyň prokurory wezipesine bellenildi. Justisiýanyň geňeşçisi Döwletgeli Gurban Mämedoviç Mämedamanow Mary vilayatynyň Mar şäheriniň prokurory wezipesine bellenildi. Justisiýanyň kiçik geňeşçisi Aşyrgelli Bayram Sahadoviç Anna Sahadow Mary vilayatynyň Owathan etrawynyň prokurory wezipesine bellenildi. Justisiýanyň kiçik geňeşçisi Batyr Rozmuradoviç Artykow Mary vilayatynyň Garaw etrawynyň prokurory wezipesine bellenildi. Ygtyýarlyk möhletynyň tamamlanmagy sebäpli Justisiýanyň kiçik geňeşçisi Perman Allamuradoviç Ataýew Aşgabat şäheriniň prokurorunyň orunbasary wezipesinden boşadyldy. Ygtyýarlyk möhletynyň tamamlanmagy sebäpli Justisiýanyň kiçik geňeşçisi Garyagdy Zülpiýewiç Jumaliýew Ahar vilayatynyň Tejen etrawynyň prokurory wezipesinden boşadyldy. Ygtyýarlyk möhletynyň tamamlanmagy sebäpli birinji derejeli jurist Maksat Nurnadaroviç Hudaýkuliýew Balkan vilayatynyň Bereket etrawynyň prokurory wezipesinden boşadyldy. Ygtyýarlyk möhletynyň tamamlanmagy sebäpli Justisiýanyň kiçik geňeşçisi Rahim Akmuradoviç Akmuradow Daşowut vilayatynyň Könürgünç etrawynyň prokurory wezipesinden boşadyldy. Ygtyýarlyk möhletynyň tamamlanmagy sebäpli Justisiýanyň kiçik geňeşçisi Serdar Gurbanow Daşowut vilayatynyň Ruhberend etrawynyň prokurory wezipesinden boşadyldy. Ygtyýarlyk möhletynyň tamamlanmagy sebäpli Justisiýanyň kiçik geňeşçisi Murad Beşimoviç Muradow Mary vilayatynyň Mar şäheriniň prokurory wezipesinden boşadyldy. Ygtyýarlyk möhletynyň tamamlanmagy sebäpli birinji derejeli jurist Döwlet Sabirowiç Şariýew Mary vilayatynyň Owathan etrawynyň prokurory wezipesinden boşadyldy. Ygtyýarlyk möhletynyň tamamlanmagy sebäpli Justisiýanyň kiçik geňeşçisi Nagmat Nur Kakymradowiç Kakabaýew Mary vilayatynyň Garaw etrawynyň prokurory wezipesinden boşadyldy.